Altınbaş Üniversitesi'nden atkaz alanlar, vizası çıkmadıklar ve Türkiye Devleti'ne bilim almana gelen studentlarımıza duyuru yaptılar. Bir neçäňiz eýem reklammalary gören bolmaňyz mümkin. Ýöne biz hem size giňişleýin we dogry maglumat bermek üçin ýene garşyňyza çykdyk. Bilişiňiz ýaly ilim we bilimiň adresi Alazim danışmanlykdan Avukat Murat Permanow iň dogry we anyk maglumatlar bilen garşyňyza çykdy. Mehriban dostlar, dowamlar, Gadyrdan Altınbaş Üniversitesinde bilim alýan talipler we gelip bilmedik talipler. İlki bilen gelip bilmedik talipler hakkında gysgaça bir maglumat bermekçi. Türkmenistan'dan gelip bilmedikler hakkında biz Alazim danışmanlık olarak okuwa bir liste verdik. Vizası çıkmadıkları için ve Türkmenistan'dan tölege edenler için hem ayrı bir liste verdik. Vizası çıkmadıkları için bizim özümüz önümüzdeki hepte, yani gelecek hepte bir gün belleýärler. Şol günde her kimin depozit pullarını okuw izne berýär. Derde bolan ýaşlara da her kim öz emailından okuwun resmi sahipasında yer alan mail adresine SMS ýazýarlar. Şol SMS'e her bir okuwça form uradylýar ve kim şonun adyna depozit tölen bolsa pullaryny, ýagny depozit töleglerini şonun hasabyna ýatyp berýändir. Bize gelin, bizim okuwçymyz bolsaňyz, biz size formlaryňyzy doldurup berelim. Ilim we bilimiň adresi Alazim danışmanlyk şular ýaly ynamly we garantyly hyzmatlar bermäne dowam etýär. Bizi takipde kalın. Hoşça kalın. Sağlıkta görüşelim.